Liwap ýylatyryň özleriçe maşgalaty özlerine 5 ýyl mundan öň döwlet tarapyndan berilen melleklerinde ýol bolman soň jaý gurup bilenok we öz mellekleriniň indi ellerinden alınmagynyň howatyrlanýarlar. Bu ýagdaý barada Azatlyk radiosyna habar beren çeşmelerimiz şol mellekleriň 2014-nji ýylyň aýagynda çölüň içinden ilata paýlanyp başlananlygyny, emma şol ýere ýoluň henizem çekilmänligini belliýärler. Türkmenabad şäheriniň Azatlyk pasiologunda öz başdak jaý salmak esasynda 2015-nji ýylda paýlanan mellek yerleri entek ol paýlanyp berilen ýerine hatda maşyn geçip bilmeýär. Bu kynçylyklara getirýär. Paýlanan mellek yerlerine hiç tarapdan ýeňil awtologly ýa-da ýük ulagly barıp bolmaýar diýip Çeşmämiz 19-njy fevralda habar berdi. Çeşmämiziň söýlerine görä şol mellekleri paýlamak işi 2014-nji ýylyň gözünde başlanypdyr. Indi 6 ýyldan bäri şol alynan öz başdak jaýyny salmak üçin berilen ýer mellegine awtologly barıp bolmaýarka jaý salyp bilmeýär diýip Çeşmämiz mellek eýleriniň birine salgylanyp habar berýär. Türkmenabad şäherinde irata gum içinde mellek yerlerini paýlamak işi 2014-nji ýylyň gözünde başlanypdy. Şonda Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçylary 28-nji oktýabrda Liwap ýylatynyň garaşsyzlyk etrawynyň 100-den gowrak ýaşaýjysyna mellek üçin gum içinden ýeriň berilenligini habar berip, adamlaryň jaý gurmak, ekin ekmek üçin özlerine berilen mellekleri görmäge baran pursatlaryndan suraty beripdi. Azatlyň Liwapdaky çeşmesiniň söýlerine görä şu gün yer eýleriniň ýollaryň ýoklugy sebäpli çöldäki melleklerinde jaý gurup bilmänligi derarly öz yerleriniň ellerinden alınmagyndan howatyrlanmalary güýçlenýär we olar özlerine şol mellekleriň jaý gurmak şerti bilen berilenligini belliýärler. Türkmenabadyň häkimetleri yer paýlanan wagty bide şert bilen taslamadan çykmazlyk we 5 ýylyň dowamında jaý salmagy talap edip beripdi. Türkmen häkimetleriniň tiz wagtda jaý salmadyňyz diýip elimizden almagy mümkin diýip Çeşmämiz yer eýetine salgılanýar. Habarçymyz Liwapyň ýaşaýjylaryna şol mellek yerleri berilende häkimetleriň olara gaz, tok, suw çekiljegini we beleki infrastruktura oňaýlyklarynyň döredilýägini wada berenligini belledi. Şeýle-de Çeşmämiz mellek yerlerini alan ýaşaýjylaryň indi öz jaý problematyny çözmek üçin başga mümkinçiliklerden peýdalanmakdan hem mahrum bolanlygyny aýdýar. Şol sanda olara ipoteka jaý satyn almak il ýeterli däl. Indi ipoteka jaýyny almak üçin nowata durjak bolsak, siziň adyňyza mellek ýeri bar ekeni, adyňyza jaý ýa-da mellek berilen bolsa ipoteka size berilmeýär diýip jogap berýärler. Biz jaý hem salyp bilmeýäris, ipoteka hem alyp bilmeýäris diýip Çeşmämiz mellek eýleriniň birini setirleýär.